Ähliňize salam. Bugünkü dersimiz bugünkü dersimizde Python gurnamak hakda aýdarys. Python nirde nädip indirmeli kompýuterimize we nädip gurnamaly. Ilki bilen Python indirmek üçin Python IDLE gerek bize, ýagny Integrated Development and Learning Environment açylyşy. Indi şu ýerden Pythonyň öz resmi saýtyna gitsek, python.org ýa-da Google-a ýazyp bileris. Göni Python diýip. Şu ýerden bu bizi Pythonyň öz resmi saýtyna gönükdirýär. Ýa şu ýerden download-da ýazýar, ýagny Python 3.8.1 iň soňkusy, ýagny Python update edip durýar öz e, programming dilini. Şoňa görä e, iň soňky update-ine 3.8. Şuny indirseňiz has gowy bolar. Ilki bilen downloads-a gidýäs. Downloads-da ine Python-yň sürümleri görkezilen wersiýalar diýip bileris. Bize 3-den ýokary bolanlar gerek. E, 3.6, 3.7 biz şulary ulanarys. 2 nokatly bolanlar o Python 2-ler biz ony ulanmarys. Olar öňküsi bolýar. Biz Python 3 ulanýarys. Ine şu ýerden meselem şuny alalyň. Python 3.8.1 iň soňkusy. Şu ýere gitsek, şoň üstüne basyp, onda indi aşak gelsek, şu ýerde eger Windows ulanýan bolsaňyz, meniňki Windows ýa-da Mac ulanýan bolsaňyz, şoňa görä şu ýerde haýsyny ulanýan bolsaňyz görkezilen. Men alanym ine Windows 60 X 86 64 meňki, ine şuny aldym. Executable installer diýýär. Ýa-da web based installer alsaňyz, ol internetden Size özi install etýär awtomat ýagdaýda kompýuteriňize ýa-da zip faýl alsaňyz zip görnüşinde download etýär we şu ýerden girip install edip bilersiňiz. Men executable installer alypdym. Şu ýerde we ony gurnamasy gaty aňsat. Next-e basyp geçýäňiz. Özi gurnaýar ýagny. Ýa-da eger sorag ýüze çyksa habarlaşyp ýa-da internetden görüşdirip araşdyryp bilersiňiz. Mende tägin gurnalanlygy üçin men şu wagt täzeden gurnamak bilen uğraşmaýyn. We sorag çyksa sorap bilersiňiz. Siziň ilkinji gurnamaly programmaňyz Python üçin ine şul. Pythonyň öz IDE-li. Onsoň e, beýleki Pythony ulanmak üçin beýleki hem e, programmalar bar. Siz başga-da meselem Visual Studio ýa-da PyCharm ýa-da beýleki e, programmalar hatda Prosta kompýuteriň özündäki noty hem ulanyp Python işledip bilersiňiz. Ýöne ilki bilen siziň şul Python IDE-ni gurnamagyňyz zerur bolup durýar. Beýleki dersimizde PyCharm we Jupyteriň nähili gurnalyşy hakda gürrüň ederis.